Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022 ýylyň 9 ýanwary hepdeniň bazar güni siz Türkmen Halky Döwleti kanalyna geldiňiz. Hoş geldiňiz hormatly vatandaşlar. Şu gün biz öz gepleşigimizde halkymyzdan gelýän soralara jogap geçirecek bolýar. Şonuň üçin ine men bilen şu gepleşigimde Myraly we Myraly bizim vatandaşlarymyz bilen salamlaşyp bilersiňiz. Salam aleykum aziz dinleşler. Sağ olun. Indi biz gepleşigimize geçtik. Birinci soralar ýaly ine men YouTube kanallarda mana Türkmenistanyň içine gelýän soralardan ýa-ni Telegram kanallardan hem ýerden gaýtalanýan soralar alyp şoňa jogap berdim diýär. Sebäbi köp soralar hemmetine jogap berip bolanok. Indi birinci soru Putin Türkmenistana öz boşunları bilen gelip bilermi? Birden halkymyz galaýan ýagdaýyna. ODKP'nin şertnamasy esasyna Putin gelip bilermi diýip soraw goýar. Bizim neutralitetimiz bize kömek edip bilermi? Şu Putin gelmedi ýaly. Şu ýaly soraw var. Ine şoňa häzir jogap berer. Men ine bizim mihmanymyz Myralydan soraýan. Myraly, siz şoňa jogap bererlermi? Ya men başlaýyn, siz soňuna jogap berjek. Tapagy ýok Murad aga, sen näýdim muwaffaky görsen bileräli. Şeylerek deyin, ilki bilen yine de bu fırsatı bereniz için minnettarlık bildirýän öz gezegimde ve diyecek bolýanym şu, misal üçün Putin ili Rossiýa tutuş alanymyzda Putin bilen Rossiýa hemmesi birmi? Bir düşünjede, bir pikirde ýöreýärlermi? Ýatdan çykarmanda işte Rossiýanyň 30% nasileniýesi paşty işte Türkiýe milletler, çeýle diýeyim men. Türkmen özek Kazak diýip oturmaýan Türkiýe milletler neutralitetimiz bize birinci olçuk elçek işi nesip bolsa şu wagt nähili rejimi goraýan bolsa şolar ýaly hem ýurdumuzy goramana ukyplymy diýen. Ýani ODKB'ň sastawyny ýok Türkmenistan bu bir. İkinciden Türkiýe Cumhuriyetlerinin ekonomik birleşmesinde we SNG ýol döwletleriniň hem SNG ekonomik birleşmesinde ýer alýar. Benim pikirimçe eğer biz halk olup bunu istemediğimiz sürece Erdoğan boldy. Putin bizim yurdumuza girip bilmez. Hani şu an Kazakistan'a çıkarılan problema halkın ayaklanmasını derrib övürdüler. Başka bir senaryo oynatıp başladılar. Şu senaryolara hem yol vermeliler ve diyecek bolýanym beýleki ýurtlar esasy hem misal üçin Türkiýe, Orta Aziýa bilen birleşmäni ümtilýän bir ýurt. Ol hem öz gezeginden pursaty bermejek bolarmy diýen. O Kazakystanyna birazrak giýjikdiler. Ýöne Türkmenistan meselesini Türkiýe aýgytly ädimini eder diýen düşünjem bar. Ýani Putin'e garşy durjak bir güýç bolup çykyp biler Türkmenistan tarapyndan, halk tarapdary bolup. Sağ olun häzirlikçe şeýle. Sağ olun. Sağ olun jogabymda menim özlerimde jogap bereyim. Serim, biz 3 tane ady seredip geçelim. Birinci, Türkmenistan ODKP'nin içine sastavyna girenok. Gol çekenok, girenok. Deme nablüdator görücü orkiye, şöyle konsultatивный hökmünde konsultasiya almak için. Demek ODKP'nin şertnamasy aslında Putin Türkmenistan'a gelinmeli. Başka şertnamalarım yok. SNG şertnamasında yine Türkmenistan öz neutralitetine bağlanıp konsultant hökmünde, konsultiruş hökmünde oturuyor. O yerde de bağlanışık yok. Hiç şey. Ünferim, häzir Putin ikinci ýagdaý. Putin häzir Kazakistan'a girdi. Nähil şoňa yuridik tarapyndan şoňa dokazatstva, ýa-ni nähil esasda girenini düşündürip bilenok bütün dünýä. Amerikanlar şunu çağırdı häzir gepleşige. Men ýalňyşmasam Viyana var ya, şöyle gepleşik bolýar. Ya Warşawada mı? Bunu düşündürmeli näme esasında Kazakistan'a girdi. Mesela diýin, bunun haýsy esas var. Şol ODKP'nin 51-nji maddasynyň esasında şo ýerde ýa-da terroristçilik, ýa-ni daşary ýurdun adamlary gelip şo ýerde terroristçilik etse, onu kömek hökmüne girbilýär. Şu güneçelli bulun bar tapan teröristi
Bir Qırgız aydımçı jazowy pop muzikant ady berli. Şonu tutup bunu urup şonu boyun egdirip, ýa-ni öňkü türkmen sistemasy ýaly şonu boyun egdirip, bular men geldim, ýöne men terroristler, men bärik men çağırdylar, bildim at berdiler. Men geldim, gördüm, meni gaýtjak wagtym meni tutdular diýip aýdýar. Bular terrorist tap bilen o içinde. Bular daşından gelen, Amerikadan ya Zapatdan gelen adamlar tap bilen o. Onu tap bilmese onu jogapkärçilik Putin almaly bolýar. Her zade diýe içinde adamlar sökýär, dökýär, tap bilen o. Ýok da. Ýok zat bolmasa niýeden tapsyn? Ol bir. Şo ýerde eýen bul, ýa-ni basgaçlykdan ýykyldy. Bir kanunçylyk basgaçlygyndan. Inni bütün dünya jemgyýetiniň öňüne jogap bermeli bolar. İkinci etçek zatları bular halk galanna 2 sutka golay bular, ýa-ni Nazarbayew aýranna, Nazarbayewiň bar tohumlaryny, şekillerini aýranna te halk gowy Nazarbayew gıraçda da şu durumdur halky. Bular Nazarbayewdan ýa-da di, halit ýa-da di. Ine şonuna liderler gelmän soň içiniň hökümeti Putin'le maslahatlaşyp provokatorlar goýup bu ýa-ni protesti başga tarafa gitdiler. Ýürüýte. Ine terroristler zat diýip ýa-ni goşun giýip şunu yatırmak için. Enne Türkmenistan'ın ýagdaýyna gaýtyp geleli. Türkmenistan ODGP gol çeken ok, Turan Birleşe gol çeken ok, hiç sada gol çeken ok. O neutralitet. O näçip edildi? Diktatorlar, beýleki döwletler şulara baş etmedi ýaly. Diktatorlyk ýürüdür ýaly. Ýürüýte neutralitet alıp içinde halky gyzyp edip ýördüler. Ýöne häzir haçanda halk içinden galanlar öz lawuşkasyna öz düşdüler. Neutralitet şuna garşy işleýär. Öň şunu kömek edýän bolsa, beýleki daşdaky döwletlerden gorýan bolsa, inni daşdaky döwletler mo kömek edilen ok, sebäp neutralitet. Egerde halk galan wagty Putin'e ýüzlense, maňa kömek etdi, Putin'in Türkmenistana girmek üçin asnawany ýok. Birinji, içinde terroristler ýok. Diňe türkmen halky. Ol mysal üçin Gazakstana girdi. Kömek diýip terroristler bar. Terroristler ýok bolsa, içinde 100.000 golay armiýasy bar Gazakstanyň. Oň içki problemalaryny öýlem çözülýär. Diýmek, içki problemalaryny diňe döwlet çözmeli. Şunu ýaly Türkmenistanyň içki problemasy bolany daşyndan gelip bir çözmeliler. Sebäbi ol içki başga bir döwletiň içki problemasyna goşulmagy bolýar. Şunu Türkmenistan her wagt ulanýardy. Bir tanqid etse Türkmenistany büyüküp mit ýa-ni nota bildirýärdi pasollar, konsullar. Näse Türkmenistanyň içki işlerine goşulýardy. Ne şonuň üçin Türkmenistanyň neutraliteti şu edek goraýar. Şu edek birinji edek ömrüne türkmen halkyny gorap başlaýar. Ya halk içinin galandy. Şonuň üçin Putin'in ya beýlekiň hiç ýuridik tarapyndan Türkmenistanyň içine girmek aladatam ýok, maksadam ýok we bir kanun. İkinci, ünsörüm. Putin 30 ýylla Türkmenistan'a üns vermedi. 30 ýylla. Diýmek, şoň Türkmenistanyň interesleri ýok. Gaty daş Türkmenistan, intek ýanyna Belarusiýanyň orlanyň, Ukrainanyň orlanyň, Gazakstanyň orlanyň, o daşdaky owada türkmenler nämetsin o? Egerde türkmenler bilen interesatsiýa edýän bolmasa, 30 ýylla minister, zamminister, vice-premier o ýerde bu ýerde öz adamlary ortalar goýardy. Şo ýerde kowulan ortalar gorardy. Öz ortalaryny satyk gaýtdy. Niýazowa galyň kontraktyna. Oňa Türkmenistan ine mysal üçin Türkmenistan diktator aýyrdy. Hedineder diýär, ol idiot bilen gürleşip bolan oga. Gürleşýär, gidýär, alýar, türklere ýykylýar aýagyna. Türkler bilen gürleşýär, türkler alýar, ýene bu tarafa gelýär. Bunun ýa-da di. Bulara bir durmukly adam gerek. Gürleşip biler ýaly, işleşip biler ýaly. Şo ýerde daş owada diktaturamy, demokratiýamy, bunun hiç interesi ýok oňa. Näçe men düşünýän. Haçan Türkmenistan'da demokratiya üzüp bitse de onu mysal hükmüne getirip bolmaýar. Näçe kiçik döwlet, kiçik halk, Rossiya bizim bir oblastymyz ýa-ni Türkmenistan'ın çäginden uly diýse otururda dogry, argumentler dogry. Kiçik döwletde, kiçik halkda ýa demokratiýa ýa başga zatlar gurup çap bolýar, galdyryp bolýar, ýöne Rossiýada bolmaýar.
Bizim şu yolla bariyat deyse hem argumentler Rusiyan halkının argumentleri yıkılıyor. Şunun için prinsipiyelme Türkmenistan Putin'e gerek değil. Şöyle demokratiya olsun, şöyle yankı avtoritarlık olsun, muhattap aldı, hiç şey yok. Anladın? Bir katıdaş. Ol Afganistan üstümüze gelir, geldi, Türkmenistan basıp alsa, onu çeli Kazakistan mı, onu çeli Özbekistan mı, o yerde yankı buffer zonu kurup biliyor. Qaytip Türkmenistan buffer zonu unutup biliyor. Şunun için Afganistan sorununa da interesi yok. İktisat sorununa da interesi yok. Öz gazı yeterlik. Türkmen gazı gerekli. Günün gazını köpürlüp, yani turboları, Avrupa'ya giden turboları özü eğilip dur. Xitay'a satılan gaz 40 milyar ol bir ulabiyom değil, konkurentam değil. Bizim satyan yerimiz bilen Putin'in Xitay'a satyan yeri den değil. Onu bu taraftan o tarafa geçiriyor. Biz ona hiç şey pagoda veremiyor. Anladın? Şunun için Türkmenistan'a gelir, bize nemedir, işem yok. Yani hava durur, ay biz karşı diyer, rahat diyer, yani şunların tuturur. Tebebi, tiyade kellağı Putin'e gerek gel. İçine öz halk alıp dur. Şul eden Kazakistan'ın işine intek 3-4 yılda cevabını vermeli olur. Ort halkam alır, Kazak halkam karşına var seyredim. Tebebi, o Kazakistan devleti alacak oluyor. Nazarbayev, Moskva var, girlenip Kazakistan devleti sattı şunu. Berdi polni. Takayev bir oynatkan adam, manipülasyon edilen adam. Putin ile Nazarbayev arkasında duran son gürler, kıracak adet dur. Bu olmasa ömrüne bir yerine ervesiz ya yankı sesini ulalıp söz ayıp gören o. O mitti işledi. Yumuşak bir korrupsiyoner, kişilik korrupsiyoner yani işledi bu. Onun kahramançılığım et görmedi. Kahramançılığım yok. Onun Kazakistan'ı kaldırmana ne meynaması var, ne borç geçen dağıtları düşünüyor. O diplomat. Şunun için onun arkasında Putin'e Nazarbayev durunsam o gürlep yatıyor. Bu yerde belli geçmeli Nazarbayev öz vatanını problem olanı ılgap sattı. İnni Türkmenistan'da şuraya problem olanı Berdi Muhammed satmam vatanı. Satar. Ilgap satar. Bizim milli liderler. Yadınızdan çıkarmam. Bu diktatörün stratejisi şu. Benim canım hem milattan yukarı. Vatana anırda dursun. İlcimem gerek olsa satar. Yine şuraya satık gelip oturuyor. Türkmen halkını, Türkmenistan'ı, dine öz behbitlerine. Yine şunun için şu hatta bolup geçiyor. Şimdi neutralitet hakkında yine olarak aytsam, ömrünü bir gerek neutralitet, Türkmenistan neutraliteti hakik halkını korar. Şu gerek. Biz kalanımızda bizi daşından korar da bizi içinden içecek adımızı yankı. Kanun esasına yollar açmak, kanun esasına haklarımızı almak yollarımıza şol korar. Şunun için bize dine pozitif ve dine pozitif. Kazaklardan ne hemen öğretmeli? Öz haklarını alyanlarını. Her avtomatların gelip olur, atıp dururlar görün. Her çıkıp dururlar. Bu mertlik, bu kahramançılık, bu vatançılık. Tüyleme. Şimdi ikinci soru var. Gurmanıgul Novot'tan da halk masalatını geçecek bolya. Öz oğlunu koyacak bolya. Mırada deyip bana Türkmenistan'ını yazıyor. Şunu siz ne ediyorsunuz? Siz ne biliyorsunuz? Şunu durup biliyorsunuz, bilen yok deyip yine soru veriliyor. Mıyralı, ne ediyorsunuz? Biz şu durup bilirsin. Şu oğlunu koyacak bolya mı? Neyemçik Novot'tan dışarı yankı halk masalatını geçecek böyle. Neyem oldu? Şuraya yankı dağırda bu okup halk masalatını geçiriyor yani. Neyem kırıyor? İlki bilen şeyle bir rahat diyecek şutayda yazı oti dinleyicilerimizin arasında Özbekistan'ın, Qaraqalpakistan'ın, hatta yanlışmasın Kazakistan'ın hem rayatları var. Eğer ruhsat verseniz, kıyın görmezseniz ben Rus diline devam edecek böyle, чтобы все понимали. Потому что tamam ediyen, что bütün Türkmenistanlılar Rusça gurlap bilmeselerken Rusça düşünüyorlar. Fikrim şeyle. И вот что хочется сказать, на самом деле, то, что сейчас происходит в Казахстане, и то, что собирается произойти у нас в Туркменистане, не сипался, и был вопрос про нейтралитет, про Путина,
siz hem katken doğru zatlar ayttınız, но sizin aytışınız ýaly Путину сейчас просто не до Туркмении, ему не важно, будет там этот сидеть или другой сидеть, будет там процветать демократия, будут они жить в раю, или у них будет там война, как это хотят некоторые. И как-то ему, наверное, все равно будет на это посмотреть. Он даже, наверное, поддержит туркменский народ в будущем. То, что произошло в Казахстане, я просто хотел добавить, Кыргызстан просто... и Казахстане, это, думаю, просто идет истребление рода казахского потихоньку. Türkiye milletleri azaltmalı diye niyete gelen olsalar ki Türkler ne zaman uyanacaklar, kaçan uyanacaklar, kaçan vatandaşlarını ya da kandaşlarını, doğanlarını 100 yıl bundan önce görüp oturan düşlerine ya da niyet edip oturan, tamah edip oturan neticelerine kaçan gelecektikleri думаю, еще под большим вопросом. И Туркменистан'ın президентinin hazırki dövrde kıssaglı ýagdaýda to, что он хочет провести референдум, halk maslahatyny geçirecek bolýar we halk golup edip biljek iň uly goşandymyzyň biri şöyle bir söz var, orusça aýtjak. Biz действует мудрость дера, hani hiçbir hareketsizlik, katlaşmazlık hem şol etjek bolýan halk maslahatyna halk tarapdan hiç gili hareket edilmese de şoňa ozy bir neme bolarmy kalýan hökmenler meniň pikirimçe ýa koça çykmak ýa beýgirmek ýa da etmek prosta hiç kim gatnaşamak aktivni gatnaşyk peseldilýär welin we bu barada YouTube'da we internetde we beýleki çıkış ýollarynda TikTok'da da hatta bolsun beýleki dostlarymyz, doganlarymyz bolsun çıkış edýärler, gürleýärler, Nuri, Dusya, Timur, Tüveleme, Atan, Hettuvar, Hasavi yok, Tüveleme vatandaşlarımızın kän aktivni. Думаю, что это нам сыграет на руку, но мы, народ, должны вовремя этим воспользоваться. И esasy talabımız hem referandum bolmaly ve halkın içinden hatta özümüzün adyna siz hem öňrägen bir diýipdiňiz, Türkmenistanyny DWT-nyň ýa-da opozisiýanyň bir görnüşini, bir filialyny açmak barada we Türkmenistanyň içinde gatnaşjak bolýan watandaşlara Ýewropadan ýa OBSE-den ýa OON-dan şoňa guramalardan garantiyeli bir zaşita ýalyk bir zat edip biljek ýurdun içindäki has hereketi haskem güýçlendireriz, haskem kanunlaşdyrarys diýen düşünjämiz bar. Spasiba. Sağ olun köp. Myrali. Ine şu Gurbanoğlu'nun Nowat'tan daşar halk maslahatyny geçirecek bolýanyň esasy zatlaryny aýdaýyn. Gelin ünsülen seyredelim. Seyredin. Gurbanoğlu köpden märi oğluny prezidentliğe goýjak bolýar. Gurbanoğlu köpden märi şu ýurdu ogurlap Türkmenistany hususlaşdyryp monarhiya edip Türkmenistany ýa-ni karalewsa görecek bolýar, ýa-ni paçalyk görecek bolýar. Öňden märi bu esasy plan şol. Soňky maksady çağalary, ýa-ni aktyklary, ömürlük, ýa-ni ýolbaşy bolup, ömürlük şu döwletiň eýesi bolýar. Bu esasy uzun maksat. Indi gysga maksat näme? Gysga maksady Serdary sentýabrdan bäri şu 40 ýaşly dolu şondan bäri goýjak bolýar. Her adet gördü. Opozisiýa galyp muny hiç ýol bermedi şoňa goýmana. Sen gorkdy. Birden goýaýsam halk galardy. Indi Gazakstanyň 3-ünden 2-den 5-ne çelli 3 günne bolup geçen wakalar muny gorkuzdy. Muny häzir 2 zat gorkuzýar. Şu ýa-ni problema seredimizde Türkmenistana. Birinji Gazakstanyňky bolan waka muny has bolundy. Ikinji biz ine çykyş edip ine men häzir çykyş edýän ine arkamda inglizçe ýazylgydyr. Türkmenistanyň 1,5 milyon halky daşyna bir güna galdy. Biz çağırmady göresimiz gelýär. Bize kömek edin diýip ýazýar. Şu videolar OBS'ye gidip dur. Şu videolar hem yere gidip dur. Bizi izarlayalar. Bizi seyrediyarlar. Her çıkışımda şunu men teypine koyamam. Hatları yazıp günle dine yollar açmak yani meseleni oyan. Yine şunu görüp bu ahir yol açılacağını düştü. Sebebi biz 10 yanvarda şol meseleni koyduğumuz. Yadınızda olsa 18. dekabrda. Yine söylerim. 3 tane fark var. Birinci fark biz 18. dekabrda yollar açmanı koyduk. Tolgunluğu. İkisinden 5'ne çelli 3'ünü Nazarbayev'i ayırıp
yankı şeklini yıkıp gada kaldı. Ünferim. İkinci vaka. Üçüncü vaka, hükman yol açılar, men gitçek vereyim olmaz, yol açılan son, men Serdar Berdimuhamedov hiç vaktam ömrümde prezident'e koymar. Dördüncü vaka, eğer yol açılaysa, 2024'üne çelli, men ömrünün kıssaglı saylavları geçirip bilmem, bana yol vermezler, bu halk kalar da, men çüyler ya da bir kançılar meni yankı suudak gider. Şoň üçin halkyň esasy böyle aktif böyle daşyna baka, içine girmeke, içinde de hemmeler mali atacak, oyun atacak bolup korkup otyr kalar. Gazakstanyň problemasy gatworkyzy sebäp Gazakstanyň bolup geçen dagtar türkmen halkymyza gow motivasiýa berdi. Gow galkynç berdi. Gorkdy şondan. Diýmek gysga wagtda edir bir 3 aýda men şonu etmesem, men hiç vakt mümkinçiligim bolmaz diýip gaty beýaşyny Nazarbaýew şeklini ýykyp, ýa-ni Nazarbaýew kowdurar bolýan, 7-sine 2 günne edir nowatdan daşary, ýa-ni halk maslahaty geçirmeli, bizi 30 ýyllyk meselemizi seretmeli, perspektiwamyzy. Sen 30 ýylda mena bolman, ine men oglum bolar. Şunu saýlawlar geçirer diýip Berdimuhammedow saýlawyň içine salyp, fevralda bular ikrar edip, martyň 10 ýaşyna da guturup bir aýa galman. Berdimuhammedow ünferin vice-premier bir tarapda. Hemme administratiw resurs diýilýär. Hemme hökümet işgärleriniň sesleri eýýäm şunu. Olar başga ýeriň adyny ýazsa da ýa-ni listowkalar çalyşyp goýarlar. Indi halkam gelenok diýmek, muallimler, direktorlar, MHM'ler, polisler halk geli diýip seslerini ogurlap, ýertedi. Ine Serdar Çiburashkany, men Çiburashkany 99% halk goýuldy. Ine biz uttuk, ine berekelle sağ bolun. Serdar uturamaly, ine ünferin. Täze spektakla. Serdar Çiburashka ýoş-ýoşdan ýollar açanmaly. Azyjyk. Ýani aýda 3 samalyot, 2 samalyot. O ýol açýarlar. Hepde 2 tane reis bolmaly. Beýlik döwletler ýaly. Türkiýe döwletine mysal üçin Ukrainadan bir kiçik şäher bar. Kherson, Kharkiv, günne reis bar. Günne ýa-ni Türkiýe reis bar. Ukrainadan Kiýewden 2 reis bar. Türkmenistanyň bizim halkymyzyň köp şöyle bolan soň günne reis bolmaly. Günne. Arkyň gitjek geljekler gelip durur ýaly. Sen wagt sebäbi 45% halkymyz şöyle ýerleşýär. Ine şonu şeýrek edip bakalar gaçyryp, ýani nemänem dolaram gaçyryp gowulaşdy diýip, eýem marda daýdara güllap dur, ine Serdar geljekmiş, ine gowulaş ýokmuş diýip MHM öz agentlaryny öňe informasiýa türüp otýar. Eýem. Ine Serdar boljakmış, haramuldan diýinýär, Serdar gowjak bolan, ýaş bolan diýip görýärmi? Propaganda gitip başlady. Eýem mışmışlar döwrede 23-nji ýollar açýar. Halkyň ünsüni başga tarapa akdyr ýaly, ýumşadar ýaly. Ondan Serdary prezident edip goýunça ýollar açylmaýar. Goýan tamam şeýle bolar. Ýadyňyzda bolsa 2007-de gelenne men internetde açjak, beýtjek diýip 3 tane internet kafeni açyp ýarym ýylda onam ýapdy. İnternet ýok boldy. Aňaçyk berýär. Şondan bäri 14 ýyl geçdi. Hani internet? Ýok. Hani valyuta? 20 ýaşy. Hani näme etdi? Aýdym gitar çalyp geldi, bir sürp açyp. Idiot. Pullar ýap dur stabilizasyon fond etmeýän, agry günlerde halka gerek bor, onu goýman, hemme pullar ýarpýar. Häzir. Şoň üçin ine şu skemada gidýär. O zaman ýene bir versiýa diýerler, "Murada ýok, hoş şol häzir nowatdan daşary ýygyna geçirip, men ýadadım, men bütün Türkmenistan taryhyna zulm boljak gel. Serdaram bolajak, biz gidýär, bize para gatyk ýola garantiýa beriň, biz gitjek" diýip aýdar diýip pikir edýärler. Olunlar, gyýylar, ejeler kalkalar. Bunu ýaly adamlar diktator diýilýär. Türkmenistan prezidenti dünýäde 2-nji diktator. O ýönek adam da. O diýmek hemme moral taýdan zatlar ol 2007-de oturan adam. Şonuň üçin mundan siz gowluğa garaşma. Hiç wagt mümkin näme. Bu näme gördü? Bu öz kakasy, ýani türmede işläp aýalary zorlap ýören kakasy gördü. Bu näme gördü?
Türkmenistan'ın diktatör prezidenti görüp ine şol real işlemeli deyip şondan misal alıp gördü. Bu şoň üçin hem şeýle boldy. Ayna Kazakistan'ın prezidenti Akayev ýaly ine gitti ine Kırgızstan demokrat ýola düşdi. Oho, bu ýaly adam däl. Ondan Serdar Berdimuhammedow. Serdar Berdimuhammedow nämen gördü? Berdimuhammedow gördü. Bespredelşik. Bespredel edip gezdi hemme ýerde. Adamlar bilen gülüşen ok. Kelläň oparan, süýüge ejeni kakadyn oýman. Kabinet ministriniň ýygnaklaryny geçirýär. Ejeni kakadyn oýman süýüp, kliçka berýär ýanky öz kollegalaryna. Ola bir vice-premier, beýlekrem şol ýaly vice-premier. Ýaşaram uly, akyllyram, medeniýetlim, ýok olar süýüp, şol kliçka berýär. Açkaryk, lysy, indi lysy urlýar, indi açkaryk urlýar diýip. Ol bir ol ýaly yani hasap etmezçilik, olur yani adamları mertebesini yıkmaklık on kanuna var. Ondan size neye kömek etsin? Ağlar koyuyor, maşenlik. On kağıtı maşenlik Berdimuhammedow, oğlu ondan beter. Maşenlik olanda hiç vakt medeniyetler olmaz. Hiç vakt arasında da olmaz. Siz biliyorsunuz. O katı bir tarih ağıyadan geçmedi, bilmedi. O neye mi gördü? Mercedes sürüp, barıp mara varıp, yani adamlar kısıp, bizmenler kısıp, başlar bilen o. Onu gülüş gördünüz mü? Eline tek söyleyerler, şunu 6 günden aytmalı olsa, 6 günde de yat tut bilen o. Hi bir yerde gürleyen ne gördünüz mü? Yok, gürleyenler o. Yani medeniyet tarafından, yani ilim tarafından, akıl tarafından pes. Terveti pes. Neye mi öğrenir? Değil mi? Betbarçılıkları döretmek, korrupsiýany östürmek, paraxorluk etmek ve bikançılık etmek. Başka da bilen o. Siz şul ine gelir gowulaşar Türkmenistan öser gider. Siz aklınızda mı? Edin ayyan adamı. Bizim bir yolumuz var. Şul Berdimuhammedow'u ayırıp qıraýyp, hakyky öz ýerlerine goýup, Türkmenistany hakyky öz ýerine urutmaly. Demokratiýa ösüşi. Başka yol ýok. Gowulaşak bolsa, egerde siz öýüňize geljek bolsaňyz, ýollar açyljak bolsa, isleýän wagty isleýän ýurda gitjek bolsaňyz, isleýän wagty isleýän puluňyzy giýje uny çalyşyp konvertasiýa etjek bolsaňyz, çağajyklaryňyz agyr bolsa, samolyota minip göl baryp gürüp gaýtjak bolsaňyz, egerde biz Türkmenistan demokratiýa goýsak, çağajyklaryň Moskwa urudyp näme etjek? Biz Türkmenistana şeýle bilimleri berer, Ýewropadan getirer. Ukraina'dan adamlar Varşava gidecek böyle, ondan sonra Avrupa gidecek böyle bilim almak için. Biz gönlden Avrupa'dan getirip mulimleri perivotçu koyup halkımıza bilimler verir. Orsun bilim nemeler. Orsun izah alya, katı izah alya. Bir de en sonku bilimler verir. Garvard'daki yani bilim veren mulimler bilen gürleşip kontrakt edip Türkmenistan'a profilya yani jurist olsa, filosof olsa, matematik olsa, şu yerdeki okullar, şu yerden adamlar bizim studentlerimize okullar verir. Niye de var buraya? Özbekistan'da var mı? Yok. Kazakstan'da var mı? Yok. Rusya'da var mı? Yok. Yine Türkmenistan'ın geleceği şudur. Şudur bu şey yapışım. Berk var, güçlü var, dine öngörücü var. Yine şunu istedim. O bir idiottan, bundan metre idiota çalışıp, kovulu şorlu dağıtıp, inni bolu ho bir inni bir yani pikirlerimiz berkleşdi mi? Goýma inni bir men bilemok bir näme düşündirýän men bilemok. Goýun adamlar bir seriozny bolun, bir jogapkärçilik alın ömrüňizde bir gün 15-nji ýanwarda. Özüňiz saýlan prezidentiňizi. Özüňiz şunu aýyryn, saýlanlar edeli kim öňde çykyp bilse yaman güýçlü adamlar vardı Türkmenistan'da. Medeniyet taraftan, akıl taraftan, hemme taraftan çıksın onu alsınlar. Meynamatını oýsunlar. Yarışlar var. Gowusunlar gowusy. Prezident Türkmen halkynyň onu jogapkärçiligi var. Häzir jogapkärçilik barmy? İsteýän adam etýär. Kazakstany gördü, nowutdan gaşary ýygnap, konstitusiýany isleýän wagtda ütkedip ýör. Depeläp ýör. Bizim esas kanunumyzy şu bizim Türkmenistan cemiyeti şu kanunun esasına yani hareket ediliyor içinde. Aratmışlar saklaya hükümet grajdanların arasında hükümet bilen
hökümet ýa-ni kanun çykarýan parlamentin arasy bilen şol esasy dokumenti tüýkürip üstüne tans edip ýörer. İsteýän wagt isleýän wagt edip ýörer. Hemme Türkmenistanyna wezipler özüne goýdy. Garnaşlar, dogun garnaşlar goýdy. Hani bizim Türkmen döwletinde? Hani niýede? Aýdyň maňa. Ine men size her wagt diýen, siz watançy däl. Siz watan diýip galaňyz. Siz watan üçin bir ädim etgöreňiz. Siz diňe kekirdek üçin hereket edýän. Watan bolmasa kekirdegim bolmaýar, inanyň siz. Senin Berdimuhammedow näme watançy? Gazakstany gördü, böküp çykdy. Nowatdan naşar ýygnap, men watanymy söýýän, men watanymy elimden halk aljak bolýar, men hökmen almaly. Bizim güýçli watançy. Ýeňip gelýär şondan. Biz hereket edemiz, uhlap ýatýar. 2007'de owurlady, halk bilmäne maly. 2020'de düşünürdik şonu. Açyp berdik. Inni düşdüňiz. Inni häzir edil şo moment geldi. Edil 15 ýyldan öňkü ýaly moment geldi. Her 15 ýylda ünsörüm. 1990-njy ýylda başlandy, 2005'de bul ýykyldy. Inni 2007'de bul geçdi, ine 2022'de 2006'da birinji ýykyldy, inni 2007'de başlady, 2022'de wagty geldi. 15 ýyldan köp geçiren oklar bu. Hökmen bir ýyny oýmaly, gitmeli. Fizik taýdan mümkin däl. Dwanyklaryny toýlaýarlar, öýler çykman, ýadadyk şolardan. O ýaş olan çykýa prezident diýip ýadadyk bulardan. Olum girlerini otýar. Häzir ogluny goýjak bolýar, hemmeleri üst açyk gelip otýar. Gorkýar, gaty gorkýar, gazaklar görüp da ýat bilen ok. Öňüm ýatan okdy, inni saçlardan vertikal ýat bilen ok. Ol çörügi ýa-ni izhap, marawak gaýdan ýaş olanjagy diýip, men ol 15 ýaş pet prezidentden. Ol başga adam. Girleni otýar. Türkmenistanyň prezidenti inni Türkmen halkyny galyp şuň şekillerini ýykyp, maskarasyny berip türmäge başlagyny düşdi. Inni bu ugruny goýup, iki bolup Türkmen halkyna garşy görüşek bolýar. Öňüm ogul wady, ýöne oglunyň buloýan palnamoçyasy ýokdy. Inni prezident etse Putin'i ýerer, Aňary ýerer, Aňary iki tarapdan işläp başlandy. Näçe biz şu ýaly idiotlar güýçlendirmeli? Näçe biz 15 ýyllarda bir günjük galyp hakyky watançy bolup Türkmenistany düzeltmeliler. Bu bir şansmy? Ömrümizde bir gerek şu bizim neutralitetimiz bizi gorar 15 ýyllarda. Bize köp zatlar şans ýa-ni bir liniýa goýulyp mümkinçilikler dürüdi. Biz şonu ulanmasak, onu biz ömrümizde gulçulukda geçirmeli. Anladın? Seyredim, 2020-nji ýylda biz başlanmazda üstümizden ulýady. 2020-nji ýylda, 2021-nji ýylda nämäni geçirilmedi. Ýa-ni pardon, 2020'de başlanmazda üstümizden ulýady. 2020'nin sentýabrda adamlar galdarymyzda gülýärdiler bular. 2022'de seyredim. Näme boldy? Pardon, 2020'de bir sentýabrda galdarymyzda gülýärdiler. Ine bir ýylda näme zatlar ötdi? Inni biz adamlar galdarsak gorkýam diýsen, dagyrdy. Sen adamlar taýar. Onu da din aktivistler de halk taýar. Her bir aktivist YouTube'da çykyş edýän, Türkmenistana jaň edýän, gürleşen her bir aktivist diýmedim diýende müň adamy ýa-ni täsir edip adamlar gazyp bolýar. Aýdýan sözleri, edýän işleri. Şoň üçin Türkmenistan bol, inni öňkü Türkmenistan ýok. Ulçulukdaky inni galyň adamlar bolly. Biz gazaklardan kim ýerimiz ýok. Şoň üçin men size her wagt aýdýan. Öz ykbalyňyzy kesilejek bolsaňyz, özüňiz turuň. Siz ykbalyňyzy bir ýer kesitlemeli bolsa, gulçulukda ýaşarsınız. Wagty geldi. Haklaryň al. Turdy. Näme sebäpden bu haramzada vilayetler arasında ýollar ýapdy? Näçe beýleki dünýäň döwletlerinde bir döwletde de ýok, bu haramzada ýapdy. Näçe bir kanun dil körgözme berýär? Ýa-ni ýene de şonu geçmek üçin 8-10 milyon manyk bermeli. Spravka almak üçin, ýa-ni diňe bulun parasy 8-10 milyon. Bir aýlyk bolýar. Indi bu vilayetten bu vilayete barjak bolsam 10 milyon vermeli, bir aýlyk vermeli. Pullaryny ýeden almaly. Çydajak mı şoňa sen?
Sallat olup çağın yaraman üljek koronavirusdan bolýar. Dermanlar yok, dağıtlar yok. Sen barman bilen okşaýar. Ýolar ýapyp. Sen dewapda bolsaň, olam Beherden ya Gökçede ya Aşgabatda guluk edýän bolsa näme bolacak? Ülkü botýarlar çağjyklar. Sen çağın Belarusda ülkü botýar. Rossiýada ülkü botýar. Çykman bilen o. Cefedini getirmem bilen o. Kimin hakkı var şunu etmeni? Hiç kimin. Ne için şu haramda ediyor şunu? Sebep biz şunu tazvalat ediyor. Sebep biz haklarımızı talep edemiz. Sebep biz şunun cevap karşılığını talep edemiz. Başladı yavaş yavaş. Yollar. Nemen etrafında yollar açıyor. Hiç bir hakkı yok. Şunu beklemen. Şunun için öz oğlunu geçirecek olur. Oğlunun son aktığını geçirir. Bunun planı düşünüklü. Biz size aytkyp oturuyoruz. Biz de konstitusiýany aýdandan ynanmadığımız. Ana sentýabr geçti 2020'de çarşdy konstitusiýa. 1-nji ýanwardan 2020 täze konstitusiýa dine öz bähbidi. Bizim haklarymız bähbidi bilen. Ine häzir ýene oğluny goýar, ýene konstitusiýany ýetkezip otursaňyz, bulşuly ýetkezýär. Paçalar geçen soň, ynanyň, hakkymyzam ýok aýtmagy şonu. Şonuň üçin watandaşlar inni wagty geldi. Inni biz dine öz problemalarımızı özümüz çözmesek bize çözüp bilýän ýok. Bu akşam men köprek gurlaýdym, Myrali. Inni yeni bir programa şu Gazakstanda ýaly bizde maradiorçylyk bolarmy? Ine halkymyz galanna şu ýaly halky patstawa edip, hökümet adamlary pul berip, şuna magazynlar ýaryp, hemme zatlar ýaryp, telewizor alyp, bütün dünýä öküp, ine bular halk nimeti däl, bular terroristler diýip ýanky bizde de bolurmu şu hafta diýip soraýar. Näme pikir edýär? Myrali? Baştan nemeleri okap edim, komentariýalary. Şu taýda bir watandaşymız padşahny agdarmak kynmy eýle beýle diýipdir belin. Şeýle bir zat diýjek bolýarlar, gynansaňam meçitlerimizde, İslam dini mensubu biz, meçitlerimizde imamlaryň berýän bir wagyzy bar. Padşah emri wajypdyr diýip. Ýöne şo imamlara, mollalara, müftülere bir jagyz jogap bermeli. Allah Taala farzı duran wagty padşah wajyp emri ýöreýärmi? Ýörenok. Şonu bilmeli halk. Ve eger padşah diyen adamın ya da yurdun prezidentini halkı alada etmeli adam zulüm ulanıp başlasa, iskustveni defitsit döretip başlasa, yörite halkı gıynamak için boğu uğrasa, her türlü ekonomik çıkalgaları hem yapyan olsa, ol padşah olsun, padşah değil, firavun bolaysın, faravon bolaysın, ol adam agdarılmağa, tahtımdan düşürülmeye münasip yanındaki yandaşları bilen bilelikte. Ve biz halk hemişe köpçülüktürüz ve hemişe doğruduruz. Bir de işte Türklerde bir söz var. Susma, sustukça sıra sana gelecekti. Yani dımma dımdıkça gezek sana gelecektir diye. Чем больше мы будем молчать, тем больше до нас дойдет очередь. Ve biz şuna уже ıkrar edip bilmeli, akıl edip bilmeli. Biz bugün daşerürde işlep ya da daşerürde kazanıp öylerimize uğradı oturanlarımız mesela men bilýän soňky döwürde Türkiýeden uzy Türkmenistana öňki alyp kän moçberde pul goýup bilen adamlar kakrançy ekonomik kriz sebäpli. Diýmek biz ýurdumyza gaýdyp barmagy aladas etmeli. Eger de Türkiýe gerçekten hem hakykatdan hem biz bir millet, iki döwlet ya da biz bir millet, 6 döwlet diýjek bolýan bolsa, onu Türkiýede gezip beren, Türkiýede gynanyp beren Türkmenistanyň grażanlaryna tiz wagtda Türkmenistana geçmekliklerine mümkinçilik öretmeli. Ya hara bular Türkmenistana goýbersen bulary öldürerler, menem gorap bilmerini Türkiýe gorkan bolsa, onu Türkiýe bu Türkmenistanyň watandaşlaryna belki Ýewropa ýurtlaryna gitmeklige ve gazanmaklara mümkinçilik öretmeli. Sebebi ýol iki türlü. 15-nji ýanwarda ayağa galynan ýagdaýynda ya da 15-nji ýanwar hem bolman başga bir tarihde boljak bolsa, hakykatdan bu bizim elimize gelip duran bir pursatdyr ve pursatdan ziyada
ulu bir şanstır elimize gelip duran. 100 yılda bir gedek gelen şans değil yani bu. Ve biz bu şansı doğruluğuna full kullanmalı elimizden geldiğince 100%. Bir saatten korkmalılar. Biz hakikat yolda, halal yolda haramçılık edemizak, kişinin hakkını yiyemizak, milleti kaçamizak. Так что, думаю, будет своевременно и разумно поступить правильно, так как верим, что есть адекватные люди в Туркменистане, так как среди народа, и также во власти тоже. Ve birlikte biz nasip olsa aşmayacak yolumuz yoktur. Sebebi rejimi dolandırıp oturan kâbirlik soruların gizlin sırları ortaya çıkıp başladı. Yakın dövrde benim fikrimce o YouTube'da yani şeyde bir maglumat bolar gider. Bütün Türkmenistan'ı patrisat eder bu maglumatlar. Katı серьезно обвинениyalar var. Sağ olun, minnettar. Sağ olun. Yine siz haçanda prezident bolup köçe çıkıp yani size derek başka adamlar yığınakları geçirse ol vatan dönüklüğü ol. Dine şunun için onu işten ayırmalı. Ondan şöyle yine Abdurrahman ya Aydalgıyev bizim padişahımızı ayırmak bizde padişahlık yok. Siz haçanda padişah değilseniz size yem kul olup kurulayanız. Men kullar. Sizin kullar deyip düşünüyen. Eğer kul bolyan olsanız onlar siz hiç vakt padişahına ayrılmadığını da anladı. Siz padişahın izinden yürümeli. Hakkınız yok kalmadı. Men Ukrayna varanlar şöyle düğüş vurup durun bir prezidentin forması, pasivinin forması giyip bir yere geldi yığınak geçiremdi. 3-4 tane ol. Yani. Şu yerde bulur. Neyme siz bizim padişahımıza diyemez. Senin padişahın olsa o senin çok kulu ol yani. Bizim padişahımız değil mi? Berdimuhammed bizim için cinayetçi adam. Senin için padişah. Şunun için senin ömürlük kulçulukta biz değil. Şunun için biz şunu cinayete çekecek oluyoruz. Ne şunu tapadı var. Neyme olur yalı ansat mı ayırmak? Yok ansat değil. Padişahını ayırmak ansat der. Padişahını ayırmak burun o. O padişah. Yönü bizde padişahlık yok. Bizde konstitusiya var. Bizim konstitusiyamızda ol ömürlük prezident değil. Ol her 7 yıldan çalışmalı adam. Özün çalışman eyyem 3. sırogunu gitti. Olum 24'te oturmakka yine ünferim Niyazfam şulum öňünden hemme dedi. Şu saýlaw bolmaz ýa. Öňkü 14-täki 17-täki 2 saýlawy geçiren saýlawlaryny 3 saýlawy geçirdi. Serdim. 2007'de geçirdi. 2014'te geçirdi. 12'de pardon. 2017'de geçirdi. Serdim. 3 tane saýlawy geçirdi. Opozisiýa ýokdy, zat ýokdy. Ol garşyna o odak molimler o ýa dedi utky diýe. O düşünküler. Falsifikasiya etdi 90%. Inni olu real variantdan bolmajagyny gözýetdi. Inni öňünden etmese bolmaýar. Öňünden özüni ýene saýlap bolan o. Ana 24'te wybor o, näme öňünden saýlajak? Öňünden serdar goýmaklyk, onu ine ýadadym. Men gitara çalyp elmi ýadak gitdi. Adamlar pul ogurlap, jüwlen dol, soğup geraýyn urup ýadadym inni. Bu pullar meni halas edin. Inni oğlum oğurlasın nip yankı oğlunu olacak mı? Şunun için yine bäerde ünsvermeli esaslar bunlar öz schemasını edip ýörler. Bunlar bize biz halk tüýkürip etmiyorlar. Doğru anlaşlar öýleri. Bunun için Türkmenistan bizimki. Şammy diýär. Şamyň bir gowuzady ol kelletine kızat aýda ýa. Hytyrlyk ýok. Şondan bir ýönü kenejise. Mysal üçin Serdar Çıbraş kavramı. Ol günaýdy. Ol düşman ýönüki düşman. Ona ýara Türkmenistan bizimki. Daim Serdary geçirer, Serdar Kerim'i geçirer, bolly bizim vilayetler alýar. Biz vilayetlerde hekim bolýar ömür. Bolly. Men size keypin aýdam o. Gamçylarla sizi. Şu ýolda barýar. Wagt geldi. Gurbanow, Myraly, beýlikler ömürlük däl. Bizim galar yine 7 ýyldan maňa yine 60 ýaş bolýar. Men görüşmem, men göreýdim. O ýaşda men görüşmem. Yine häzir bizim aldyk. Sizem alsaňyz bilejek bol. Halk galana inanın. Öňüne durulacak zat ýok. Malis hemmesi diňe halk bollar. Kim idiot öňe çykyp halka garşy gider? Hiç kim diňe Berdimuhammed. Olum gaçyp gider. Şondan yine
Şunu koda baralmada ansat diyen. Onu koda barsalam 10 yaşına ona birden turduk bollu bolýar. Bollu. Ay ol tursa men turjak, ol seyretmeli. Hemmemiz turmaly bollu. Hemmemiz. 7 yaşdan 70 yaşa çelip turmaly. Bollu bolýar. Bollu. İnansat ýoly. Hemmemiz turun ýagdaýymyzda. Üýüşip posta baran ýagdaýymyzda näme ederler? Men bir daha da edeyim. Polisler haçanla 50 bolsa 30 adam gelse geroy bolar. Ýöne haçanla 50 bolsa karşına 200-300 adam gelse gırat çekip bana yol sezinki prezidentim bizinki diýerler. Diýerler. Men bir ýoldaşym polis olup işledi. Şolay ýaly. Ine Ajdar dağı galanna, Ajdar diýen beýlekler galanna 96'da ýa 94'te. Gelýärdir. Bir de gördük köplük geçirip koyduk. Bar näme şonu dedim. Biz bu prezident için ölüsü değil mi? Şu prezident için ölüsü hiç kimden değil. O haramladı. Haçanla bizim prezidentimiz halk golluğu 70-80% oryan olsa, halk için köp işler edip, halk şunu duyan olsa, halk baxtlı yaşayan olsa, bir yağ gelyen olsa, hemmemiz turur. Fransa'dan benim turum. Hani olur yalatmam. Yok. Qaytip, bir de yağı olup, bir de nagruzka olup bizi öldürüp gelýär bu haramlarda. Men haramlarda söz ulanjak geldim onu aýtmaly bolýar. Indi Meýraly eşdäňmi? Hawa eşdän Murat Bilçüç aýdy ber. Ana şu foraba Gazakstan'a ýaly. Biz galanmazda bizde maradyorçuluk bolarmy? Ine şu ýaly bizden teröristler ýatarlarmy? Ine diktator adam tutunup yürüte üýe adamlar bilen ýa halka geyindirip atıp video alıp bizi terörist edip ondan bizi türmeye salarmy? Ine şuraya soragy bar. Näme pikir edýäňiz? Elbette bolar Murat Bilçüç. Sebäbi senedin eger 100 ýyl mundan öňki taryhy göz öňüne alsak, hatda şo Ganly Ýekşembeden soň ikinji çykyşlaryna Trotsky bilen ýene de şo çalyklar ediljek bolýar, ýöne Blagorazumny postupat edip öňüne alýarlar. Ve menin pikirimçe ýurdun içinde döredilen wagty silaviklerden hem aramızda adamlar bolan wagty provokatorlary bu isläp etmek gata ansat bolar näçip bolsa provokatorlara ýol bermeliler ve marodёрство от этого никто не застрахован. Народ kahırlı, narod halk kahırlı, halk içine alıp ber, kinesini beslep ber. Elbette rejimin taraftarlarının magazinlerini, dükkanlarını ya da öylerini yağmalamakları, yani marodyorçuluk etmekleri mümkün. Bir tane 5 milyon halk eğer hakikaten ayağa kalacak olsa, мы не сможем сказать, что этого не произойдет. Мы должны будем просто сказать, что благоразумие народа возьмет высь. Yani adamkärçilik, insanperverçilik Türkmenistanlynyň asıl kanunda olan nemelik, näme onun ady? Ulumsuluk ya tekip birlikdäli asıllylyk esasy rol oýnamaly mukadem bu taýda. Asylly Türkmen diýmek, näme diýmek, yani şol tarapa urjak bolsak sözü diýjek bolsa has gowy bolar. Soň bir Marx Forever bir sorak ýazypdyr, ura bilen iş bitermi? Kim martyma lider bolup halkyň öňüne çykmagyna diýe-de. Şoňa bir jogap berseňiz, Murad aga, nähili görýäňiz? Dedim, biz aktivistler bilen görüşdik. Egerde Türkmenistan'a birinji gün adamlar galan ýagdaýyna biz ýetip barýar. Nähili barýar? Haýdyr pursatda men aýdyp durmaýyn, biz ýetip barýar, biz içinde görürsiň. Biz siz tamamlap bilmersiňiz. Siz ýöne birinji gün turun. Turumuňyzy göreli biz barýar. Ene şu ýerde lider gerekmi? Öýler taparlar liderini. Bar aktivistler bilen barýar. Şoň üçin daşyna oturyp, garaşyp seretmezdi. Biz birinjiler bolup şoň köşküňine elteriz. Birinji hatarda biz bolarys. Şoň üçin vilayetlerden galmaly. Biz vilayetlerden ýa-ni periferiýadan sentra gelmeli hemmemiz. Şoň üçin hemmemiz turmaly. Bul beýik watançylyk görüşi. Türkmenleriň öz adatlygyna, öz başly durmuşyna, öz hakyky neutralitetina. Şu şahat şeýle biz
azat bolup göremdi. Özümüz için bir gezegem görüşüp göremdi. Şondan men size diýen. Çykylgulçylykdan boldy. Kim ol Berdimuhammedow? Serdar Berdimuhammedow. Özüň ot bilmeýän iksan idiot. Näçip şular bizim halkynyň bardyny şu agýada salýarlar. Näçip biz şulara utat berýär? Inanyň ýönekay telekeçi, ýönekay bir daýhany goýun bolsam prezident bu günlere düşmedi. Oň ýüregi var, oň bir ukygy var, ukygy bolmasa durardy, aýdardy, ay oglanlar, adamlar, ejeler, kaklar, mene göteremek şunu gaty kyn. Gelin saýlawlara geçip birini saýlalyň diýip ýol görkezerdi, bir kömek ederdi, bir zat ederdi. Bular bir ýapyşda ölüňçe, ýani piyavka ýaly ölüňçe şol wezipä diýip ölýärler. Wezipä görmedikde başga zat bilen nokta bular. Şoň üçin bize şular gerek gel, biz 10 ýaşyna galmaly. 10 ýaşyna siz prezident aýrmany galmaň, siz ýollar açmaly. Biz ädimden ederiz. Şoň üçin ýollar açylmaly. Vilayetden artyna ýollar açylmaly. Daşyndan doganlarymyz, ejelerimiz, kakalarymyz, çağızıklarymyz gelir ýaly ýollar açylmaly. 10 ýaşynjy ýanwarda 12-de ine aeroportda bar ýalar Türkiýe İstanbul aeroportuna biz indikede koordinatorlar aýdar. Türkmenistanyň içinden İstanbulda koordinatorlar aýdar, kime jaň edip kim bilen habarlaşmaly, näýe işler gurulmaly, hemme zatlar aýdar. Ondan 20 neçe biz VPN'ler verir Türkmenistan. Şoň üçin bizi idarlap durun, seyredip durun, paylaşın videoları hemme zatlar paylaşyp durun. Biz size podдержканы moşny bereriz. Galanyňyzda birinji wagt çöre sizi bolar. Indi ýene şol soraw berýän Myraly, maradiýorlar boýunça. Siz aýtdyňyz, hökman bolar. Ünseriň, hormatly watandaşlar. Mitingler, protestler dine Türkmenistan'da Avrupada da bolup geçiyor. Yine Fransa'da maradiyorlar gatı doğru deydi Myraly, maradiyorlar çıkıp bahana bilen oğurlar küçük bandalar magazynlary ýa-ni Şanzelize diýär, in merkezi ýollarda in gymmat dünýäde butikler var. Bir sumka, men şöyle işledim, ahranik bolup işledim. Bir sumkaň bahasy 5.000 eurodan 25, 30, 40 min. Yine bir çimadanyň bahasy 155 min euro. Louis Vuitton ya beýleki ya köp. Feredim, şo ýerde gymmat zatlar oglamak üçin bular ýar-ýarlarda oglak gaçýar. Pursatdan peýda bolar. Ol hemme ýerde bar. Bizim maksadymyz parahat ýolda we görkezmeli. Biz oglamak üçin çykmadyk, biz maradiýorçylyk üçin çykmadyk. Biz öz haklarymyzy almana çykdyk. Onu şol çykýan adamlar, şuraya maradiýorçy edýän bolsa, magazynlar ýarýan bolsa, tutup göni polisiýa tapşyryp. Polisiýa onu biz görkezeli kim demedi. Ine Fransada şeýitdiler. Tutup, ýani protest bolanda družinalar bolýar da, ýani bekovlanlardan protestin adamlar gorar ýaly. Siz demedin, daýy uğranlara goýun gapdyrlar, bu orasyn şu protestantlar. Protest edýänler. Ýani kim şonu näme diýen bolsa, tutup göl polisiň eline tapşyryp. Hiç şeýle mümkinçilik göretmän şuraya. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, içinizden öktüler, gepe öktüler çıkıp polislerle gürleşip polisleri öz arkamıza çekmeli. Düşündürmeli. Doğun, senin bir maşgalan eğri, çağısı, oğlu, kakası, senin şu yollar aslında sana da koyun. O parakolun adalar yönü halk göçenler. Eğer sen kardeşinden bir çağa yaramata beylik velayete sadaka gitmeli olsa, zat etmeli olsa yine gidip biler. Yollar açılmalı. Hemmemiz amatlı. Dine bir adama vygodny. Yolun yapılmalı. Olum Berdimuhammedow. Halk birleşmesin, kalmasın, maň garşy turaýmasyn. Indi şoň eden hemme zatlar ters oynap başlady. Neutraliteti lawuşka boluşu, yol bekleýişi bize motiv boldy, esas boldy, turmana. Görýärmi? Şoň üçin indi biz Türkmenistan düzüp, ýani ters durumdan dogry düzme goýup düzüp başladyk. Şoň üçin maradiýorlar bolmaly, maradiýorlara garşy biz görüşip barmaly. Protestler näme gelýär? Protest baranna, protestda daýy uğranlar özleri
öýleri gatlarına durup protest gormaly. Hiç kim işaret diýmedi ýaly. Polisler çözümle stop diýer ýaly. Protest gormaly. Oňa drujina diýilýär. Halk drujinasy. Halky gorýan ýa-da ýürüýte drujina. Ýara Amerikada Amerika daýy bolsaň stop diýip bilýän, ýa polis çekip başlaýar. Ýa ol ýa-da garry mamany urjak bor, garry bir babany urjak bor, çağırjy urjak bor. Stop diýmeli, oňa düşündirmeli. Şo ýerde de ýürüýte gepleşip bilýän adamlar bolmaly, dile çeker. Şol polisleriň ýolbaşçylygy bilen gürleşmeli. Ine biz protesta baranmazda 1 awgustda. Adaby bilen men polis bölümüň ýolbaşçylygy bilen gürleşip köp zatlaryň öňüne aldyk. Şo ýaly öňüne almaly. Şo ýalaşmaly, gürleşmeli, gyra çekdirmeli, bular öz tarapyna geçirmeli, halka ýüzlenmeli. Ol bir iş, ol bir pergaworşyk iş ol. Ne şol adamyň öýleri saýlanmady. Biz sen bol diýip bilemdi. Halkyň içinde şo nokotda özüne gurgun ýetenler, özüne halka gep düşündirip bilýänler öňe çykyp gürleşmeli. Daýyrak olanlar bolsa, güreş tutýan olanlar bolsa, sport edýän bolsa, gatdalda durup şol barýan, parahat ýolla barýan halka hiç kim eline degilmedi ýaly seretmeli. Ve şoň üçinden ýa şoňa goşulyp magazynlar ýaryp polisler urýan bolsa duruzmaly. Ýok diýmeli. Biz o ýol bizinki däl. Serdim, Gazakstanda 1-nji gün, 2-nji gün bular parahat ýolla köpütdiler. Bir topar wayenlere geçti bu tarafa, bir topar nemelere geçti. Bular gowap bardylar. Soň görkezdiler, ýa-ni ölen adam, 1-nji ölen adamyň maňlaýyndan snayperler atypdyrlar. Oň başga ýaralan ýerleri ýok, diňe maňlaýyndan. Snayperler. Ol Afgan nemen snayper atdy, şol ýaly. Diýmek, hökümet ýürüýte şu protest yıkmak için, bular terörist etmek için öz sallatlarını öldür atıp ine feredim deyip yani görkezdi. Te ne yapmış maňlaýyndan? Te bronjinedi mi? Maňlaýyndan atyp. Sen barıp şeýle maňlaýyna atmadyň bir ýerine. Ol kellesini aýrana. Ol daşdan atypdy bilipdi. Şunu ýaly hökümet gurnar onu. Te bizim bu hökümet bandit. Ýöne biz ýol bermeli. Biz açyk ýol bermeli. Men diýemok bu ansat ýol. Bu agyr ýol. Şu agyr ýoly geçmedek ansat ýoly barmylamdy. Biz şu dağlykdan geçmeli. Geçmedek şu bulşuk tarapyna galýar. Bütün döwletler geçdi şonu. Ukrainada geçdi, Armeniýada geçdi, Gruziýada geçdi. Serdim, Armeniýada ölen ýok, bir ok atylmady. Ine şol ssenariýa. Gruziýada ölen bolmady. Można bir az aýtjak. Ha, aýdym. Şo Armeniýa diýdiňiz welin Nikol Paşinýanyň ODKB-nyň şertleri diýip esker goýup bermesini goldamaýaryn hiç kili. Sebäbi Nikol Paşinýanyň hem özü mirny miting bilen, mirny Wastaniya Naroda bilen ýurdun wezipesine başyna gelen adam özünden öňki Sarkisýany aýryp. Näme üçin ol Gazakstanyň halkyna kömek bermeli ýerde derri şo tarapa ýykyldy. Acaba hani Karabağ olaylarından sonra, Karabağ vakalarından sonra Azerbaycan bilen Türkiye'ye karşı isat etmediği için iki sany ýurdun arasında dagawar barmyka? Gelim ona yeka Orta Asya'daki Türk milletleri yoğutup başladı neticede mi? Genotsidin ikinci versiyasını bu planına geçtiler de ve Kazakistan'ın halkı öldürüp özünü bakacak oldular. Yine de şu korku politikası, korku sisteması, komentarları okavatin yok Suriye bolyaz, yok Kazakistan bolyaz. Suriye'de bolamızak, Kazakistan'ın bolamızak, Allah nasip etse hiç kaçsam olmaz ve muvvete verim что произойдет все как надо было и как yağdan kıl soğuran yağlı ederiz inşallah. Bu dünya halkının ağzı birliği ve birege bolan anam. Bolanı başka isat gerekler. Верить в победу, по победе. И взаимопонимание, и взаимодоверие. Но есть еще одно но. Почему Murat Kurbanovич ben sizden şunu sorayım diyordum. Belki Gonefide sorarsa Hasan olur. Ne için iminli blog postlar, gaying postları, ne için MVD'nın öňü däl Aşgabatdaky ýa-da departamentin öňü däl welaýatlardaky belki şo departamentin başlyklaryna, ministrliklere dogry edilen arzlarda netije bolar şäher merkezlerinde. Şu wagt
sizin deyişiniz ýaly ruhu bilen postu çölüň içinde beýleki postlaryň şäherin daşyna çetinine bolup biler. Rejimiň eline gelmezmi? Biderek bir hereketler etip bilmekleri mümkin. O zaman özüne göre bir senaryoda yazmakları mümkin. Şäherin içinde bolsa lewi prawy prahojular, zivakalar ili hatýa goşulmaýan watandaşlar uzaktan videosunun suratyny çekmeli mümkinçilik bolar diýjek bolýar. Pasif aktivistler diýeli, pasif raýatlar diýeli, katolik goşulanaklar mı? Halkyň tarapdaryndalar, hani suat goldayanken, doğru diýäňiz diýenken welin ortağa çykyp ýüzüni görkezýän az bular pasif diýeli, ýöne bular tarapdary, hani gowluk bolsa da hemmemiz gulala gulluk ýaşasak diýip. Şonu nähili görýäňiz siz? Şo metodikany ilizi şo toplanma yerlerine ütke düşürseme girişseniz burada. Şäherden daşda därler, pena yerde, yurdun içinde, merkezi yerlerde, departamentlerin öňü ýa-da welat häkimlikleriň öňü biz bilýäs, Türkmenistanyň kanunçylygyna göre yerli häkimiýet, ähli silavikler hem welat häkimine tabidir. Welat häkim näme diýse, начальник полиции, komitet, prokuratura hem şoň aýdan etmeli, şoňa tabilik berilen çizgiçäni palajaýyny çypa situasiýada. Çypa situasiýada çykjagy meselem bolup duranlygy sebäpli gelin muny şäher merkezlerine çekkeligi bir pikir meninki ýene-de sizin bir strategiýalaryňyz, zatlaryňyz bardyr. Men ýene şeýle öz münenämi aýdaýyn diýdim. Spasibo. Sağ olun. Benim sorum için dedim. Näçe biz ýollar açmany postlary barmy? Biz ýollar açmany häkimlige barsak, ay howa erti açadyr goýar. Biz ýollar açmany imini postlary barmy? Şol ýol ýapylýan toçka barmy? Şol ýerde talap etmeli. Şoldan toğruma näme tadyna sen ýapdyň diýip. Eger esas ýok bolsa biz özümiz açmaşmyz. Häkimiň ýanyna barsaň, vilayet häkimiň. Ay howa dogrudur, açar hökman açar meni prezident jaňydan diýip öňkü ýaly ahallap goýar. Siz näme biljek ýollar açylmady? Siz häkimiň öňünde. Kyn mesele. Şoň üçin biz barýar, ýolları özümiz açýar. Ondan soň göni vilayet häkimi bar biler. Ondan soň göni vilayet häkimiň öňüne barmaly. Ine şo ýerde vilayet häkim çağırıp biz ýollar açdyk, inni ýapaýmaň diýip aýtmaly. Ine mesele şonda. Haçanla biz ýollar açjak bolup häkimlige baralmazda biz bir anekdot ýatdýar. Ýani bir anekdot aýtpyn. Bir orta adam apteka bar ýa. Akşam aptek ýapylyp berenler. 2 san çörek berdi ýa-da, ýani ola ýalamaýdy. Bu aptek biz diňe derman satýar. Bilemok 2 san çörek berdi. Nowruz diýär-de, ýani baý täze orta adam. Olam ýok, biz näme diýip ay bulun keldi sağa diýär. Akşam bilen. Gaýdy. Ertir ýene gelýär şo wagty akşam 20:00'da aptekden çörek dilýär. Şu olam ýok, menejer gelýär, direktor gelýär, ýok diýse, ýok maňa çörek berin diýip diýär bular. Baý, ýani gurply bir orta adam. Täze rus, Nowruz diýär. Olam ýok diýip ýüregini düşär, şoň 3-nji uçur, 2 san çörek alyp goýýarlar. Garaşýar gelýär ýa. Kefir berdiýär. Näme kefir? Düýün çörek diledim. Çörüğü men goňşy aptekadan aldym diýär. Indi kefir berdi. Şu ýaly biz barmaly nokotlaryň dogry ýeri post. Post açjak bolýarmy posta? Uçaw uçjak bolýarmy aeroport? Görýärmi? Başga ýere barmak netijesi ýok, biz bark gördük. Häkimlige de bark gördük, süpürgalykçy. Konsulluga da bark gördük, süpürgalykçylar. Indi biz özümiz barıp şonu etmeli bolýar. Indi şoň üçin biz aýtdyk. Mal ýap diýen post daşdaýan, täze baglaryň ýanyna, täze dünýä baglaryň ýanyna post daşdaýan, gäwür uluýal daşdaýan, Aşgabatdan çykan ýerinde ruhubent post daşdaýan, biz baryp şolary açmaly. Ine şonu açandan soň biz baryp häkimliklere, vilayet häkimliklerine baryp düşündirmeli. Biz açdyk. Marin adamlary vilayet häkiminiň ýygynak meýdançasyna çykýarlar. Näme? Sebebi ulun posta has daş. Bayramalyň töwereginde. Aşgabatdaky Gylrabarda gidýän post, pardon, Nevtdagy gidýän post Gyzyl Arwatda daş. Şoň üçin şular diňe 2 post almaly. Ine bizim esas maksadymyz ýollar açmak. Şol açsa,
şul ýanky çykyş, şul ýöriş, ýollary açmak ýörişi. Biz prezident aýrjak bolup çykanda, biz ýanky başga maksadymyz ýok. Biz diňe bir kanun esasında yapılan ýolları açmak üçin çykýar. Şoň üçin biz kanun ýolları var ýa. Ine şoň üçin ýolları açmak, ne şu toçkary barmaly. Indi ýene bir soru ma ine şu ýerde Murad aga, bu haramda indi bizim dinimizden, elimizden almak isleýär. Inanın biz haçanla 10 ýaşyna galanmyzda, biz 10 ýaşyna şu prezident Berdimuhammedow işden aýryp jinayda ýanky tutsak edip bilýär. Şondan soň hemme din ýanky edýän adamlar musulmançylyk bizim dinimiz. Türkmenistanyň 80-90% adam musulman. Ol sana ýanky meçhide baryp namaz okumak, ol soğan işi. Näme hökümet onu zapyşar edýär? O bolmaz ony. Diňe şu ýerdäki ýanky molla attestasiýa almaly. Şu talibançylyk ýanky Wahhabist bolmasyn, nimetmesin adamları radikal tarafa öwürmesin. Bir normal, durnukly siýasatdan alyp barsyn. Dinden daşına çykmasyn diýdi-de. Şu din bilen bolsun boldy. Biz olary ýaly agraniçen etmek. Sakkal tyrip, olary arak içdirip, olary Hudaý taplasyn. Onu ýazat bolmaz. Ýadyndan çykaryn şu zatlary. Bolmalylar. Normal döwletde hemme adam gymmatlyklary berja edilip çiğdilmeli. Hiç kim bozmanyň haky ýokdur. Polis bolsun, beýlik bolsun, bozmanyň haky ýokdur. Ýöne jinayet edende sen kim bolay? Molla bol, din edýän musulman bol, prezident bol, hemmemiz jogapdyr. Ýadyndan çykarmak. Ine şu esasy bizim öňümizde Türkmenistanyň konstitusiýon kanunlaryny berja etmeli. Türkmenistanyň konstitusiýon kanununa ýazylgydyr. Her adamın öz dini boyunça ýanky baryp haky bardyr, şu dine ýykylmagy bardyr. Hökümetin hiç dahly ýok. Ol adamın içki dünýäsini bilen Allah'ın arasyndaky ýol. Hökümetin näme işi bar? Ýöne hökümet konstitusiýanyň esasynda şu adamın arasynda gatnaşyklary berkidýär. Berkidýär diýmek näme? Sen din edip dursan bir pistolet seni atma diýýär. Sen din et ýa meçhide gitjek bolsaň bir öňünde bazardaryp ýa polisler durmaz diýýär. O senin haklaryň. Ine başga bir adam sport ýapanna şoňa ýanky etdirme diýýär. Ya bir iş edecek bolsa iş olmasa şoňa iş bermän köser ýaly. Ine şu haklaryny bozulmaz ýaly konstitusiýa. Şu haklar bozulmaz ýaly. Ine şoň üçin şu haklarda dini adamlaryň, ýöne adamlaryň hemme haklar bardyr. Biz onu berja etmeli. Sen musulman bol, sen hristiýan bolup bilersiň. Ol adama bagly, sen onu buyurup bilen ol. O ýüregine kılar. Şoň üçin olaryň haklar bar. Öň bada Russiýa cerkw diýip atdy. Uruşlat ýok da. Adamy musulmança geçirecekmi? Sen mysal bilen görkün. Onu gyryp ýa mejbur edip geçirip bolýar. O misallar edip görkün. Ine men araplary seýdýän ýerde şular Fransuz Kristiýanlar bilen gülüşýär. Bir topar adamlar geçirip durlar. Ýöne öz misallary, öz arasçylygy bilen. Ol dogry. Başga ýol ýok. Häzir hiç kimden gorkan ýok. Haçan Türkmen milleti gorkýar diýsen, ýok, gorkan ýok. Türkmen milletiň watançylygy ýok. Türkmen millet ynanyň ýok watanyna. Türkmen millet öz watanynyň geçdi. Ine şonu aýdym. Eger watandan geçmedik bolsa ölerdi, dururdy şöyle. Ýok, biz watandan diňe erbetdik gördük soň 30 ýylda. Ynanam da şoňa. Şoň üçin watan zat biz o sözler bize uje nimeden ok. Indi şu sözleri täzeden galdyryp, şu watanyň daşyndan ruhlarymyzy, mertebelerini gurmasak, biz ýitip gidýär. Senin näil watançy Berdimuhammedow. Watan wagda aýdym aýdýar, ýa goşgular ýazýar. Täze goşgu ýazym täze ýyly. Bular halka ölüp dur. Marda baran ýerine swet bolmady. Adamlar nahary mişir bilmedi. Goýgular täze aňada dursun. Bular baryp şu ýerde öz maşynyny rall edýär. Bir samsyk näme? Şu ýaly idiotlar bizim aramyzda ýol boşlugy bolmaly. Bolup biler ýöne ýol boşlugy bolmaly. Ýol boşlugy bolsa gördüm näme? Halky ýykýar. Şu ýaly. Indi din meselesi boýunça
Siriya meselesi boyunca sevdim. Siriya diýende Siriýanyň şertlerini bilýänmi? Siriya benim öňüme aýdyp gelýän Katar ve Beýlik Arap döwletlerden hemme gazyň turba bilen ýa-ni ýeriň üstüne geçşek ýok. Ol strategiçiski, regionalny ve umumy ýa-ni politikaň edil ortasynda. Ol bir. Ikinji. Siriýanyň prezidenti diktator. Ol tohumluk gelýär şeýle. Üçüncü, Siriýanyň prezidentini 30-35% halk bolýar. Hani bizde şu şertler barmy? Hani bizim üstümizden turba geçýärmi? Ya bizim üstümizden bir zat geçmeli? Biz tupik döwlet. Ine bizden soň hiç şart ýok. Eran sanksiyada. Niye gitsin? Biz Siriýa değil. Bizde Siriýada ýaly bütün dünýäniň interesi ýok. Kime gerek Türkmenistan? Putin'a, önanyň Putin'a gerek Türkmenistan. Putin'a gerek haçanla muht öýüp ýykylyp aýagyna ýykylsa. Ýöne barıp uruşup, görüşüp, şonu saklamaly bolsa, pul harç etmeli bolsa gerek ýa. Şoň üçin Siriýa bolar zaten nämen gurrun diýär. Men ine polislerle ulaştım, men ine MHM'le ulaştım, men harbularla ulaştım. Şöyle. Siriýa bolarmy diýip. Olar ýok. Biz bir saklap dur serhedi. Biz diňe öz grajdanlarymyzy salarys. Indi men size soru berin. Öz grajdanlarymyz Siriýa edermi? Elbetde ýok. Siriýada kim var? Bütün dünýäniň terroristleri var. Han Türkmenistanda gelermi? Ýok. Näme bunu Siriýa bolsun? Niýe şo gepy tapýar? Döwlet baýhanyň gepimi? Döwlet baýhanyndan soraň Siriýa bolýan bolsa, döwlet baýhan. Bizim çöregimiz ýok, nowatlarymyz, bizim ýa-ni pullarymyz ýok, işlerimiz ýok, adatlarymyz ýok, çyk bilemiz ýok. Sen Germaniýada oturýarsyň. Onda sen bize şu çykma diýsen, onda sen bize ber şonu. Näme sen ona beren ok bize şonu? Bize adatlygy çykmany beren ok. Bize nowatda durma ýaly eden ok, naharlar beren ok, unlar beren ok, çörekler beren ok. Bize aýlyklar alar ýaly eden ok, bize işler döreden ok. Näme sen onda ine Siriýa bolarsyň çykmaň diýip gorkudýar. Eger gorkudýan onda dogry, onda sen bize kömek et, sen bize ber onda. Bizim alt malladymyz sen ona ber, biz oturjak diýip. Aýdynmy? Onku ýaly. Senin gelme. Bu ýaly ýürüýt edilýär sizin ünsüňizi çekmek üçin, sizi gorkutmak üçin. Onuň diktatyryň esasy ýarary gorku döretmek. Serdin 30 ýyllar diňe gorku döretdiler. Gorkyň esasynda döwlet saklandy. Vice-premier minister basaryn kelleň sogrun, goparyn tekewaladan asaryn Türkmenistan prezidenti öýle ýa. Basyrlar nimetden türmede Niyazowyň bolýan ýerine Ukrainler gelip türme gordular. Ünseriň adamyň nähil hapalygy we haramlygy. Niyazow 99-da öz oturýan rezidensiýasynda Püwriyede türme goýuldy ýürüýte vice-premier we ministrler üçin. Şondan şolar dagırdap dur şoň ýanynda. Her gün öýüne ýirenler şu türmeň içinden geçip diýär, aýdýar. Ha, sana aýdypdyma? Inanmadym. Indi sen bermäň soň şunu çörek. Hersinden geplep gidýär. Şondan şo däl berdi. Muny asyp goýun aýagyndan, muny beýdin diýip, ol terrorist däl, ol Hudaý takladan. Oň dinam ýok edi. Adamçylyga aňyda dursun. Prezident kim bolmaly? Adamçylykly, ýürekli, watançy, halk üçin jogap berip bilýän, öljek bolýan. Ana şu zatda barmy ýazdy? Ýok. Behwitleri pullary oglap, o muza aýagyna berdi, giwsine berdi, gyýyna berdi, Murad ogluna berdi. Özem odan nimeň içinde ölüp gyzyldan mawzoleyda ýatýar. Orta krasavçyk diýär. Daşetdi. Bizim halkymyzdan kösenip ol ölene da inanyň men garyndaşlarym aglaýar. Öz atalary ölüne aglama düşürýär. Sebäbi akly ütkedildi. Adamyň prioritetlerini çalışdy. Akda gara diýdiler, garada da ak diýdiler. Indi bolly biz dünýä sivilizasiýasy hemme zatlardan geçip seçip iň gowy zatlar çykardy. Biz şoňa ýapyşmaly. Biz olary täzeden ekspertize etmeli. O düşnükler. Adam gymmatlyklary, o düşnükler. Biz şonu berja etmek Türkmenistan. Şoň üçin Siriýa bolar, nämen gurun diýär. Gazakystan bolar. Gazakystan bolar otursaňyz.
Kazakistan bolur 100 tane aktivist çıksa olaram assalar. Ýöne halk bolup çyksa onu etmediler. Polisiýanyň özü geçecek bolup, MHM'nin özü geçecek bolup, harby gulugyň özü geçecek bolup aýdyp dur halka. Turgunny biz siziň tarapyňyzda. Olar şu harby gulukda aýdýa, biz özüni ýarap özüni edämezek bulardan azat ýok diýip. Halk öz orny, öz jogapkärçiligini, öz haklaryny almaly. Wagty geldi oýunyň watandaşlar. Meniň üçin çykýan bolsaňyz çykmaň. Devlet üçin çykýan bolsaňyz çykmaň. Özüňiz üçin çykyn. Men öňüme aýdyp gelýär. Size gerek durmuş. Siziň ýagdaýyňyz agyr. Siziň geljegiňiz kyn. Düzüler şonu. Ine biz janymyzy berýär şoňa. Yeni bir soru var. Miraly sizlerde mi? Ine bir soru var. Türkmenistanda polisler gapyma gapy aýlanýarlar. Şol bir kanunçylykmy ýa dogrymy? Şonuň haklary barmy diýip sorýar. Miraly, eşitýärmi? Men şonu düşünýärem, polisleriň gapyma gapy barmagyna haklary ýok hiç. Haçan barylýar polisler? Haçanla bet barçyk bolan ýagdaýynda şol maşgala kömek etjek bolup barylýar. Ýöne şo maşgala seret aktivist bolup çykaýsaň, reagaýdan helak eder diýse, eýýäm ol gorku döredýär. Men öňüme aýdýarym. Diktatoryň esas instrumenti gorku döretmek. Ine çıkayma seni nimedir, beydir, olara daşınla, senin içinde biz seni sırav alırız deyip öňünden gorku diýär. Men size aýdaýyn. Matematika sergin. Ine bir etrapda 10 adam ýaşaýar. Näşan polis var? 20 tane. Boy 30 bolsun. Näme bilýär? Hiç. Bular öňünden hiç tat ýokka baryp diňe gorkulmak. Haçan siz galsaňyz? Hiçdan gaçar. Şuraya Türkmenistan'ın umumy territoriýasynda da şuraya. Şunu gapyma gapy baryp aýlanyp aňyrda dursun. Gapyma gapy baryp sadaka berselerim, sen çyksaň hiç tat edilmez. Ol bir öňkü tehnologiýa, ýani hramyň tapan tehnologiýasy, gapyma gapy aýlanyň, zawod fabriklarda ýol boşlar berkitsin, ýani adamlar ýa çykaýmaň, işden kowurarsyňyz, eýdersiňiz, beýtiň. Olum bir gorkuzmagyň ýene bir ýoly. Sebäbi bularň instrumenti gorkuzmak. Şonu biz ünsörmesek özü ýatýar. Haçany biz gorksak, bu işler diýip ýene bundan beter edýärler. Serdim, aktivistler çykyş edýär, öýlerine barýarlar. Ine bir aktivistden görüşdim, öýlerine bakdylar. Ol her 2 hepdede, 3 hepdede uçuşgowy çalyşýar. TRS barýar. Ola eýýäm aýdýar, senim YouTube'a çykjak bolýam diýip aýdýar. Şondan soň gelen oklar gorkýar. Seň aktivistleriň en asas gorkany ýüregi düşdüler şular diýär. Olar gorkujak bolup barýar, beter gaharlandyr ýani. Ol Berdi Muhammedowyň mara baryp bahalary ýani özüne reklama etjek bolup prezident bolmakka bahalary gaçyrýan diýip baryp ýani käýýap edip işden aýryp gysyp telekeçirän gysyp bahalary ikisi gaçyrýan bolup gidýär bolýan. Öň 70 bolsa 30 ýaşa gaçanda 80 araýar. Abratka erwet bolýar. Ne şo ýaly? Öň haçanla aktivistler ýatan wagty, bütün dünýä bilmeýän wagty eden bolsaňyz ýörärdi. Häzir hemme zat açyk. Bu internet ýapdyk, hemme zat ýapykdyr diýip pikir edýär. Düşüneňiz. Internetiň görnüşleri, ýani Türkmenistanda geçecek görnüşlerin mümkinçilikini ýatyryp bilmeýär. Bular bize garşy görüşenok. Bular bütün dünýäň internet sistemasynyň, ýani sosial ulgamlara garşy görüşýär. Onu ýeňip bolmaýar. Döwlet ýeňip bolmaýar. Hiç il döwlet. Adamlar öldüremän ýeňip bolmaýar. Düşünün okşular. Şol ýaly ýani akmak sebäbi bulary konkurentnosposobny de. Bular öýler gaty gowşak. Başga ýol bilen oklar. Diň gysmaly, saklamaly, gorkuzmaly. Ine MHM iň esasy arujasy, iň esasy ýani ýarary gorkuzma ýarary. Gorkmak durmuş ondan. Hem bolýa edan etjekdi. Hiç izah aýdýar. Haşet başlaýar. Ine men
Özüm meni tutanlar, meni Aşgabatda saklananlardan padwarlar. Ay, hiri gorkup çykdy, ýa-ni daşoğlu bolken. Stola böküp, stolu urup, eli bilen, ayağı bilen urup, men sen çüreden zat edip, menim aýtdym, elbetde çüreden. Men basylan uny, men doğum beredi, maşalan gyrk biler. Bıçaklap, çağan, özüm hemme. Anan diýdi. Turdy. Sebe abratka gelýär. Ne şu ýaly, siz düşündirme şolar. Sen kanun bozsaň, cinayete çekilýär. Egerde biz atsan, sen bize yaralaman mecbur etdiň. Düşündirme şonu. Sen hakyň ýok şunu etme. Biz ýa gorunmaly bolýar. Polisler sizi atjak gelip boyun alırlar. Harbuluğu yok o halkı dine gorujak diýip boyun alırlar. Biz köplük bolup çykmaly. Ondan biz protest bolany hökman atmaly diýen zat ýa. Ine Gazakstany näme atyp başladylar? 5 günle ýa-ni maradiory atyp zat edip gokturdy 5 günden soň ýa-ni hökümet meçhörüne bular işeýini alyp onsoň et başladylar. Ol günü şo ýerde hiç kim atmady, oraya hiç kim edile. Hiç ýerde ýok. Berdimuhamed eden gün tribunaly diýär. Bilýärler. Şoň üçin näme diýsem, bolmajak zatdan gorku döretmek edil emhemen prinsipidir. Kim şonu YouTube'da çykyp aýdan bolsa, şol ýa agen ýa düşmän bolýar. Inşallah. Hormatly watandaşlar, meral siz berdimi? Indi soragyňyz bolmasa şunuň biz efirimizi gutarýar. Günne çykyşy düşündirýär. Egerde soragyňyz bolsa, kommentariýa hökmünde şu efiriň aşagyna ýazyn. Biz ora jogap bereriz. Ýöne biz sizi beýlekleň diýişýäli oda tanok. Biz odyň içinde otdan çykmak üçin biz ýürüş alýar. Biz ýol araçy. Biz odyň içinde ýanyp köz bolup durýar. Günne indi biz çykmak üçin galýar we ýol araçy. Kimde kim odat ýaňy atarlar diýse, şoňa sorag berin. Biz otda otyr, sen näme kömek ediljek? Un berip biljekmi? Çörek berip biljekmi? Bizi Türkmenistan daşyna gitjek bolýar, sen ýaly ýaşajak bolýar. Kömek ediljekmi çykmagy? Ýok. Onda sen otdan çykmagyny kömek etsene. Sen onu Türkmenistanyň diktatyny bolýar. Dip düşünürmü şoňa düşünmese? Ya da pul tölenýändir, şo ýaly zatlaryr. Şoň üçin watandaşlar serýozrak bolun, jogapkärçilik boyun almaly. Alaçy ýok. Jogapkärçiliksiz durmuş ýokdur. Biz Türkmenistanyň grajdan hökmüne öz konstitusiýon jogapkärçiligimizi we haklarymyzy almaly. Biz muny öňümet gelmelik. Biz şoň bilen ýaşap gitmelik. Inni alar hiç wagtdan goýbermez. Kim bolsa şo bolsun prezident. Jogapkärçiligimizi alar, haklarymyzy alar, bozdumy ýüzüne batar. Onda diktatura döremez. Onda dile Türkmenistan ösür gider. Ine şu ýoly men size saýlaýan we size saýlan diýip haýyş edýän başga ýol bolmaly. Seýa şu ýol dine bagtly durmuş etdi. Dine ösüş etdi. Ine Ýewropada görüp durdy. Arkyň edýän. Niýe gitsen gedýän serketden geçmek üçin pasportyny ýöne çyk edýäňde açylýar gidýän. Ine Ýewropanyň içinde pasportyny ökünmerler. Taksy menen ýaly barýan, minýän, bildiň ülkeden minýän. O tarapda Şweýçada ýa biride düşýän bilýän. Bol. Nim serkedem ýok, adam ýok. Hani beýada näme hemmet koronavirusdan öldümi? Ýok. Hani näme boldy? Hiç adam bolmady. Anýamçy Türkmenistanda gel koronavirus ýok ýerine prezidenti çykyp bizde Türkmenistanda koronavirus ýok diýen ýerine vilayetler arasynda ýol ýap. Näme diýip? Näme bizde waýny poложение mi? Ýok. Näme bizde karantin mi? Ýok. Näme sebäpli ýapyp? Açalyn. Prezidenti Aýdywam gördük. Haşemet gördük. Ol Türkiýede Ağlawam gördüler. Bul gitara çalyp paýhyna däl. Goşgy ýalyp gömi. Samolyotda oturup o dwanygy ine aeroportda ýa-ni Türkmen howa ýollaryna zadany berin. O ýollar aç, watandaşlar geçer. Ölüp durar olar. Näme gurulny diýen? Adamlar ölüp dur. Cesetlerini getir. Yaramanýarlaryny sal gaty çat ýagdaýda kömek et. Sen şoruň prezidenti. Sen öz tohumyň prezidenti däl ha.
Seni toğumun saylanı var, seni halk sayladı deyip sen çıktın onu. Halka hizmet et de. Biz bunu yankı adamçılığa çağırıyat, kanunçuluğa çağırıyat. Bu cinayetçi. Şoň üçin polis gullukları, MHM gullukları, harby gullukları sizden haýyş. 15 ýanwarda biz çykan wagty aeroportları yapın. Şular gaç gitmesin. Ilaytada Raşid Meredov, Berdimuhamedov, Gurbanguly Berdimuhamedov, Serdar Berdimuhamedov, dogonlary yankı o Nazarov, Recepov, o hemmesi yegenleri hemmesini saklan. Görün yerinde araysa taşlan. Olar halkın ona cevap vermeli adamlar. Türkmenistan'ın Hopsuzluk Genleşi'nin yol boşluğunu saklan araysa. Ol haramda size bir kançılığı iteliye ve halkı kırın diye. Prezidentin sözleri size geçiriyor. Size ol radno karındaşı. Şulu adamlar biz 50 olay adama hükmantı uğrattı. Katı çatıya cinayeti çağırır. Oğlum kim? Berdimuhamedov gollap şonu Berdimuhamedov diktatör edip yallaklayan adamlar. Onun için ne? Gözel Şaguliyewa da var. Onun için ne? Ol beyleki burkola yalanma. Şunun için şolaran taklamalı. Biz şu rejimin maskarasını vermeli. Biz rejimin köklerini tapmalı. Hramov en esası cinayetçi. Jadan Hramov. Görün yerinize saklan. Bize onun ölümü gerek. Biz olary suud edip televizorda görüp bir aylap şu ön prezidentler halkı gynýar da bir aylap atıp o war zakonlar atıp yankı ministrler atıp ýöne halkı atıp bir aylap tuğlap halk gorkudýardylar. Bizim şulary görkülip diktatorlar gorkudur. Bir aylap. Ine şoň sizden haýyş derhal halk çykdy aeroportlar yapyp samolyotlar uçmaly. Şunu gaçmaly. Yegenler diýdi, yegenlerin maşal hiç gaçmaly. Bir-birden filtrasiýa eder bular. Sebäbi bular Türkmenistanda jinayet işlerini etdiler. Köp. Ummasyz. Bular jogapkärçilik bermeli. Jinayete çekilmeli. Şunu bilen men öz efirimi tutarýan. Hormatly watandaşlar, 15-nji ýanwarda biz çykýar. Ýollar açýar, soň welaýet häkiminiň öňüne barýar. Biz imlik çıkışlarımızda koordinasyon numarları veririz. Şöyle can edip näme etmeliligini, nähili indike edim, näme etmeliligini hemme bilir durursun. Sizi koordinat ederler hemme ýerde. Şul gepleşe geleniňiz üçin sağ olun. Biz dinleýäniňiz üçin, bizi izarlaýanyňyz üçin, bize kommentar ýazýanyňyz üçin, bizi tanqid edýäniňiz üçin, biziň bilen gepleşe gelýäniňiz üçin köp taňa kalın. Soragyňyz bolsa şul efiriň aşagyna ýazyň. Biz indike gepleşiklerimizde size jogap bereriz. Sağ olun. Hemmemize. Mirali, siz hoşuş bilersiniz vatandaşlarımız bilen. Mirali, interneti pesrak bolan soň käwagt gitýär. Şoň üçin efir bit tamamlaýdy. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.